Täze ýyl arzuwy, täze ýylyňyz gutly bolsun. Bu ýyl göwüne degenler, ýakyn alys doganlar, köpräk içip doganlar, hemde öýköleşenler, biraz agdy bişenler, işçi, daýhan, çopanlar, işden rızkal tapanlar, garaz yeneler, mehrem ata eneler, ýagşy yaman hemmeler, yıllar hemme dengeler, emma dengelmez bagyt, kime karız, kime nagyt, nagytdan paýly boluň, maşinly, jaýly boluň, kalwa arzu duweller, goý galňasyn juwler, galňamasyn ýüzümiz, asgalmasyn gözümiz, gitsin gamu gussalar, gitsin yürek gısmalar, durmuş minussuz bolsun, yıllar virussuz gelsin, di alada hoşinli, yıllar gelsin, düşümlü. Täze ýylyňyz gutly bolsun, düşümli ýyl bolsun, hemmäňe bagyt getiren ýyl bolsun.